beslen yer her seher günleri aşkavadım baki Asyan merceni Şayolur ulu yar halkıma batı yar arka dağlı serdar aşkavadır bir yer Şehri asuda bahtiyar geleceği aşkavadım baki Asyan merceni Şehri asuda bahtiyar geleceği aşkavadım baki Asyan merceni Ömrü var yaz yaşı tulum hazırda eyyamlarda asırda Ömrü var yaz gülmek kalır vatanım altışımda kazanım Asuda günleylen, ovadan gecelen, arzu oynayacelen, güllü yer aşka var. Merceni şehirmen doğyanır sehermen arka dağlı serdar behrevan aşkava Şehri asuda, bahtiyar geleceği, aşka vadım baki, Asya merceni. Şehri asuda, bahtiyar geleceği, aşka vadım baki, Asya merceni. Ömrü var yaz, yaşı tulum hazırda, eyyamlarda asırda. Ömrü var yaz, gülmek kalır vatanım, altışımda kazanım. Ömrü var yaz, yaşı tulum hazırda, eyyamlarda asırda. Ömrü var yaz, gülmek kalır vatanım, altışımda kazanım. Aydım sadım yanlanıp dur, göya parakatlık yanı. Sonu otun hak kovan nari. Atırdı başmazdan dağı. Bakı bir taraptır yurdum, başta teyacım şam çırağımız. Sağ sonu otu kovan narsid, arka dağlı serdarımız. Esselamu aleyküm, berkarar devletin teyade eyyamının kalkınşı dövrünün mehriban adamları. Salam alik, güneşli diyarımadan qadırlaydım sadmış dokları. Edid adamlar, häzir Türkmenistan'ın prezidentinin aglan eden Türkmenin altın asır bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän ýanglan ýarym telebäsleşigine başlaýar. Yanlan yarım televizyon gatnaşýan, höwetçiň aýdymçy ýaşlarymyz üçin gahryman arkadamynyň halkara derejesine alyp barýan beýik işlerini, watanymyzda bolup geçýän şöhratly wakalary wasp etmek, Türkmeniň gadymdan gelýän milli aýdym saatyn otun dünýäge ýaymak iň bir mukaddes däpleriň birine urildi. Halkyň arkadaly zamanaty ýylyna geçirilýän ýanglan ýarym telebäsleşiginiň çäklerine ýanglanjak täzeden täze ögüşgünli aýdym saallary dinlemek biziň üçin diýsen buýsançly. Mehriban ýylaşlar, bugun şanly seni, has dogrusy, ýurdumyzyň köwetçiň ýaş aýdymçylarynyň arasynda geçirilýän ýanglan ýarym telebäsleşigine 30 ýyl bolýar. Bu 30 ýyllyk şany sene bilen ýanglan ýarym telebäsleşigine dürli ýyllarda gatnaşan höwetçiň aýdymçy ýaşlarymyzy, medeniyet we sanat saatlarymyzy tüýs ýüregimizden mehirli gutlaýas. Mehriban ýylaşlar, edi tomoşaçylar sahnamyzda aýdym aýtjak ýaş höwetçiň aýdymçylarymyza adalatly baka berjek emiller topary bilen tanış bolalım. Türkmenistanyň halk artisti Läli Begnazarowa. Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew. Türkmenistanyň atgadan artisti Dursun Cemal Gazakow. Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Hanow. Türkmenistanyň atgadan jurnalisti Täzegül Nurmemmedow. Türkmenistanyň atgadan artisti Ilşat Annamemmedow. Şeýle Türkmenistanyň halk artisti Eminler toporynyň başlygy Kerim Alyasow. Çünki ýanglan ýarym telebäsleşigine Aşgabat orkestri salanarlyk edýär. Çeper ýolbaşçy Türkmenistanyň sunwatda atgadan işgäri Töre Orazgelliýew.
Eri tomoşaçylar mehmanileşir, berkarar watanymyzyň ösüşlerinden ruhlanýan höwesçiň aýdymçyny dünýä sahnamyza çağırmak üçin kärdeşlerimiz Derya bilen Altyna söz geçirýär. Assalamu alaykum mehriban ileşler, edi watandaşlar. Salam alik aydym sadyň hormatly muşdaklary. Bugun garaşsyz Bakyby tarap Türkmenistan diýarymyzda, halkyň arkadaly zamany saatly ýylymyzda, arkadaly serdarly watanymyzyň her bir güni toýdur bayramlara beklenýär. Bugün nire teretsen, nire baksan şatlyk şowhun. Çünki her bir adamyň nurly ýüzünden nur dampdyr. Her kimiň ýüzlerine şatlyk begenji, yüreklerine arzular gaýnap joşupdyr. Bu buýsanjyň baş sebäbi bolsa, Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asyr bäsešiginiň çäklerine geçirilýän Ýanglan diýarym 2022 tele bäsešiginiň Aşgabat şäher tapgyrydyr. Elbette mehriban ileşler yere gelenine belläp geçsek, bu ýyl Ýanglan ýarym telebäsešigine tegelek 30 ýyl bolýar. Ýanglan ýarym telebäsešigi bilişimde görä ýylyň ýylyna geçirilip, bu bäsešikde ýaş aýdymçylar öz ukyp başarnyklaryny bilelikde bäsešýärler. Bizim Ýanglan ýarym tele bäsešiginde gatnaşýan ähli aýdymçylara üstünlük arzu edýär. Goý zekinli aýdymçy ýeňiji bolsun. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen Ýanglan ýarym tele bäsešigimizde ilkinji bolup çykyş etjek aýdymçyny ýanymyza çagyrýar. Mehriban tomoşaçylar, Ýanglan diýarym 2022 tele bäsešigimiziň Aşgabat şäher tapgyryna ilkinji bolup çykyş etjek aýdymçy Aşgabat şäher häkimliginiň Bagd köşküniň işgäri Gurban Muhammed Gökow. Gurban Muhammed bäsešigimizde hoş gördük. Gurban Muhammed ine bugünkü bäsešigimizde ýagny Ýanglan ýarym telebäsešigine ilkinji çykyş edýän aýdymçy hökmüne gatnaşýanlar. Elbetde eýem ilkinji bolup çykyş etmäň özi bir aýratyn duýgum kadýan. Şu wagt siz nähil duýgulary başdan geçirýäňiz? Men şu wagt özümi tolgundyryjy duýgular birinji çykmak. Onda häzir şular ýaly tolgundyryjy pursatda Gurban Muhammed elbetde siziň hem ýüregiňizde joşup duran arzuwlar bardyr. Şol arzuwlary bir ileşmeden paýlaşaýsaňyz. Mehriban gahrman arkadagy serdarymyzyň başy dik bolsun, işra waç bolsun. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elbetde biz hem siziň bugün güni gatnaşan bäsešiňizde üstünlikler size hemra bolmagyny tüýsüregimizden arzuwlaýas. Sag bolun. Häzir siz ilkinji bolup çykyş edýäňiz haýsaýdymy bugünkü bäsešiňizde getirdiňiz? Men ilkinji aýdym ýanyňda gyl oturýarkam diýip aýdym. Ona siziň ýerine ýetirjek aýdymyňa size şowluk getirmegiň tüýsürekden arzuwlaýas. Ona näme? Sahnamy size garaşýar. Sag bolun. Güller ilmedi gözüme, yanımda gıygat yırkam. Balga tarafın ferine, yanımda gıygat yırkam. Balga tarafın ferine, yanımda gıygat yırkam. Öwün mehirgin yanımda gıygat yırkam. Fikre sömürdün, ya da varardın gülürdün.
yanında kıyıda tüyürhan, yanında kıyıda tüyürhan, yanında kıyıda tüyürhan. Ey yaralara halayıklar ho, ho. Yol verin kıyılar geleydi, cepa çekti yeri zalar, ha. Soğanın kıyılar geleydi. Köp sağ ol. Berekellah. Indi orta mehriban adamlar, hormatly mehmanlar. Gurban Muhammed'in yerini yetiren aydymyna özüniň synyny şeýledi. Halipa maslahatlaryny bermekle üçin Türkmenistanyň halk artisti Kerim Aliýasow hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaykum. Mehriban adamlar. Ana görüşimiz ýaly. Bunun biziň watanymyzda, biziň gözel Aşgabadymyzda uly bayram, uly toy, medeniýetiň bayramy. Bir biziň watanymyz arkadağımızın sayesinde, arkadağlı serdarımızın sayesinde dünyanın yüzünü, medeniyetimiz, sunnatumuz, buğun kununu yansalya. Şu yanlan yarım televizyonlaşıgın bir neçe yıl veri o devam ediyor. Ana şu yanlan yarım televizyonlaşıgın ilkinci başında hemme katnaşyan yaşlamada tüysüröktün bir qowu arzuwlar edýär. Gelecekte hemmesi watanymyza, arkadaşlarymyza, serdarymyza tüýsürekden hyzmat etmeklerini hemmesine umuman üstünlükler arzu edýär. Şu ajaýyplyklary bize döredip beren şu sahna, şu ajaýyp şäher, o nädip aýdym aýtjak gel, nädip joşak gel, şu ýaşlar bilen bile bolmaga bir sahnada nasadanlar bilen hemmesi bilen halkymyz bilen Aşgabadymyzyň gözel ýerlerini bir gowy sebäpler bilen bir ýere jemlenmäge mümkinçilikler döredip beren arkadagymyza şeýlede arkadagly serdarymyza tüýsürekden sag bolsun aýdýar. Goý janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. O gelecekde watanymyz ilmida ama medeniyetimiz, sunnatumyz güllebetsin. Ali bak köp sağ olun. Mehriban ýerleşler. Edi tomaşaçylar. Ana ilkinci aydymçymyz Gurban Muhammed ilkin seni gutlaýar. Şu yanlan ýarym televiziýanyň ilkinci aydymçysy o tuwlemy. Biz näme ilmide ama şu ýaşlamyz aydymlaryny dinlämezde o özümizi o bizim gödegine getirýär sahnada o başlaýşymyzy. Şoň üçin gödegine getiribem. Siziň ilkinci bilen bir artykmys tarapyňyzy o görmäge çalışýar. Onuň azat bir ýetmezrek tarapyňyzam öz bilişimizçe maslahat bermäge çalışýar. Gurban Muhammed aýdymyny o gowy lawazly o owazly ýerine ýetirdiň. Onuň ýene-de bir aydymyň içinde, sahnaň içinde o ýaşap aýtdyň. Onuň ýöne şu aydymyň ady görýärmi? Aydymyň ady aýdyp durda. O bir aşyk ýigdiň aydymy da bir azajygan bir mulaýymlyk ýetenek mukadýan. Bir şu wagtna ýuwaş aýdylýan ýeri bar, gatyrak aýdylýan ýeri bar. Şonu şol bir azajyk ýetmezçilik etdi. Olam bir ilkinci sahnada bir aydan soň näme şeýdi bir biz kabul edýäs. Ýöne gelecekde o hasam bir gowy sahnalarda, ulu sahnalarda çykyş edersiň diýip umyt edýäs, üstünlük arzu edýäs. Sağ olun Halipa. Sağ olun Halipa. Ine bolsa Gurban Muhammed Göfküm ýerine ýetiren aýdymna emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanış bolalım. 9 10 10 10 10 9 Jemi 67 baka boldy. Gurban Muhammed tutlaýan ruhdan düşmenler üstünü gardy edýär. Sağ olun.
Dahnamyda ine kiçik aýdym şeýini ýürüýti. Çağırmak üçin kardeşlerimiz Altın bilen Derya söz geçirýär. Dünya, ine mehriban iyileşler görüşümüz diýäli biziň inniki çykyş etjek zekinli aýdymçymyz Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat dörejilik toparynyň artisti Miras Haydarov. Miras ine bugun gününe Ýanglan ýarym telewizionasyna gatnaşýaňyz. Elbetde siz Ýanglan ýarym telewizionasyna ilkinji gezek mundan öňkü sanlarynda gatnaşyp görmediňiz. İlkinci gezek gatnaşýan. Tuğulum ilkinji gezek gatnaşýaňyz şeýledem özüm Ýanglan ýarym telewizionasynyň 30 ýyllyk bähdeşigine gatnaşýaňyz. Bu şeýle bar bu ýetendirici pursatlaryň biri siziň hem durmuşyňyzdan iň bir ýatan çykmajak pursatlaryň birini öwürler dip umyd edýär. Elbetde biz size häzir bähdeşikde üstünlükler arzu edýär. Siz haýsy aýdym getirdiňiz? Türkmen halk aýdymy Amanini diýen aýdymy getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin. Tuğulumine görüşümüz diýäli mehriban adamlar, edi tomoşaçylar, o Türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirýän idi. Miras Haydarov eýem egin başyndan hem görüşüňiz diýäli, o milliligimizi wasp edýän egin baş bilen bugünkü dawaramyzda elbetde bugünkü bähdeşigimizde çykyş edýär. Häzir Miras Haydarov onuň ýerine ýetirmegine häzir aýdymy diňlersiňiz. Onuň hem üstünlük arzu edýär. Şu pursatda bolsa öz ýürek arzularyny beýan edip berýärsiň. Sag bolun. Şu pursatdan peýdalanyp bize öz işli öz görüşi zamanan peşkeş beren gahrman arkadamyda hem de arkadaly serdarymyza köp sag bolsun aýdasy mele gahrman arkadamyň arkadaly serdarymyň jany sag ömrü uzak tutjan tutumly işlere elmidama üstünlükleri rowanmasyn. Arzuwlaryň hasyl bolsun Miras. Biz hem saňa üstünlükler arzu edip sahnamda ýollaýas. Sag bolun. Dağların başında Bak benim dağların başında Dönüp bir dumanın Söyüşmekli hoştur eman Ayra düşmek yamanın Meni pelek bak sen yaşıl doni melek Hasratımdan yoluma gelip diledim min amanın Açılan güllerden çiğnedim Vakt gelmekle vada verdim Sönüm bolda yalanın Dört gelmekle vada verdim Vadi verdim Sönüm bolda yalanın Olmazlar kemanın Ay gıyratım girse meydana Çöl meydana gel meydana Çöl meydana
çapar arlaya arlaya Gılcıvadın koluna can koluna keter parlaya parlaya Vah görün gıyratın tadı Yalan derler merdin sadı Ay hana vezine güller yedi canı yedi Gelli derleye derleye Indi mehriban illeşler edi tomoşoçular Mirat Haydarov'un yerine yetiren aýdym üçin özüniň synyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnazarova ul hormat bilen söz berýär. Salam alik mehribanlar, mehriban yerine yitirjiler, mehriban tomoşaçylar, her ýyldaşlar ýalda baraly geçirilýän ýanglan diýarym telewätleşiginiň Aşgabat tapgyry. Hemmäňiz tüýtürümden şu bayramçylyk bilen gutlaýan. Şular ýaly owudunlyklary peşgeş beren Gahryman mehriban arkadagymyda, hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyda tüýtürümden, bagşy kalbymdan sag bolsun aýdýan. Goý başlary dik bolsun, ömürleri uzak bolsun, hormatly prezidentimiziň tutýan, tutjak, tutumly işler hemişe rowaşlyklary betlendin. Mirasçygymyz ikinji bolup çykyş etdi. Bulam bizi begenlerýä, guwanlarýa esasy zat halk aýdymlamyzyň birini ýerine ýetirdi, amanynny diýip, bulam ýerine düşdüm diýen, ýaşlygyna garamazdan şeýle halipalamyzyň ýerine ýetirkiden aýdymyny ýerine ýetirdi. Elbette azajyk tolgunmalary boldy. Sahnada özüni alyp barşynadajyk tolgunmalary boldy. Bulam hemmämize de degişli aýdymçy bolup, bagşy bolup halkyň öňüne çyksaň, elbette ýaş wagtynda bu hemmämizem tolgunlary. Birinji aýdymyň töweleme gowy ýerine ýetirdiň. Ýerine düşdüm diýen ýöne hasam henidem tejribelenip şonu köpürek yerine yetirip has ösürmeli. İkinci aydımgam halipamı devletgellik duyurfun döröcülüğüne değişli aydımlamıdan beri. Yönü sen tüveleme geleceğin var, gelecekte qow yerine yetirersin beylik aydımlaram, halk aydımlaram, estrada aydımlamıdan deyip ulu önammazı var, sana ak yol arzu ediyen. Halipa köp sağ olun. Mehriban illeşler, edi tomoşaçylar gelingende bolsa, aýdymçymyz Mirat Haydarowyň ýerine ýetiren aýdym üçin emin aglalarymyzyň beren bahalary bilen tanış bolalım. 10 9 Baha jemi 68 boldy. Mirat gutlaýar, ýöne ruhdan düşmelen. Sağ olun. Dünýä. Bugun biz garaşsyzlygyň közüni görüp ýaşaýar. Atuda paraka dasman, agzybir halk, bagtyar zaman, gülleýän, gülaçýan döwletimiz bar. Toy davara, aydym saat, ýagşy arzuw niýetler iň esas bolsa, hemmäniň ýüzünde ýyrgyr alamatlar bar. Elbette, gel dünýä şeýle nurana pursatda, indiki aýdym şeýle sahnamyzda çagyrýly kardeşlerimiz Derýa bilen Altyna söz geçirýär. Sağ olun kardeşler, Dünya Hocanepet. Mehriban tomoşaçylar, bäsleşigimizde innik çykyş etmek nobaty Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy, ýaş diýen aýdymçymyz Ruslan Annamamedowyň. Ruslan, bäsleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Ruslan, ene bugunky günde sizem öz bäsleşiňiz, öz deň duşlaryň arasynda bugunky bäsleşigimizde gatnaşmana geldiňiz. Elbette hoş geldiňiz. Bizem bu bäsleşikde size ýeňişli orunlara manasip bolmagy tüýsürekden arzuwlaýar. Şu pursatda ýüregiňde beslen arzuwlaryň bar bolsa, şonu ileşmeden paýlaşaýsy. Men hem supertatdan peýdananyp Gahryman arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý arkadagly serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýyl ýurt bähbet tutýan türmeşe ilmi dama rawaz alsyn. Köp sag bol. Aýdan arzuwlaryň hasyl bolsun. Bizem size üstünlükler arzu edýäs. Haýsy aýdym bilen çykyş edýäňiz? Men bugun ýanglan diýarym telewäsleşige halipalamyzdan miras galan aýdym. Duran ýerler diýen halk aýdym getirdim. Töweleme onna halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlary size şowluk getirmegi ýene bir ýola tüýsürekden arzu edýäs. Ona näme? Sahnamy size garaşýar. Sag olun. Yar
Kur inni yar mekanı görünni vak ile görünni Gözüm düştü sonam durum yerlere Yarın bağı gülü sanı görünni vak ile görünni Gözüm düştü sonam durum yerlere Dilinin çevrinin nalalar çekip Kara gözün yaşın dürkümün döküp Hey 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 Yarından ayrılığı her yana bakıp bak her yana bakıp Gözüm düştü sonam durun yerlere Hey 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 ya Hey Kuşkun yar deyip varin ağlagan Aşk olunu ciğer bağrımda ağlagan Hey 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 Sol sebepten pelek baltın bağlagan Vak baltın bağlagan Gözüm düştü sonam durun yerlere Gözüm düştü sonam durun yerlere Vak gidin yerlere Yare, ore, yar ile Malayım illerin başımda koyup Saçlarım sipalap darağımda iyice Nuranı keşfimden kalmadım doyu Mehirli yılgırıp karağımda iyice Mehirli yılgırıp karağımda iyice Koy mehriban käbelerimizin canlarsa ömürleri uzak bolsun. Qadarly watandaşlar, indi bolsam Ruslanyň ýerine ýetiren aýdymyny ödüniň syýyna bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Khan fotoda geçirýär. Sağ olun. Assalamu alaykum mehriban ýerleşler. Mehriban bätleşige gatnaşyjy aýdymçylar. Siziň emmäňizde ýeňi şardy edýän ilk ölene sportdan peýdalanyp Kahraman hem mehriban arkadağımda, arkadağı serdarımda köp sağ olun aýdýan şular ýaly ýaş zehinleri ýüze çykarmagy berýän tagallalar üçin üstünlük ardy edýän taňa. Edi tomoşaçylar gelingini bolsa Ruslan Annamamedowyň ýerine ýetiren aýdym üçin emin agdalarymyň beren bakalary bilen tanış bolalım. 10 baka Jemi Ruslan 67 boldy. Tüýtürekden gutlaýar. Köp sağ ol Ruslan. Saňa da geljekde siziniň ardy edýär. Sağ ol. Mehriban ýerleşler, edil watandaşlar, bäteşimiziň inniki çykyş etjek aýdymçysy, elbetde biziň zehinli aýdymçymyz Döwlet Mämet Azada adyndaky Türkmen Milli Dünýä Diller Institutunyň bagtyar talibi Aýlar Garawatyr we Aýlar buňky bäteşimizde biz sizi hoş gördük. Sağ olun. Elbetde altın Dünýä Diller Institutu diýende eýýäm bize tomoş edýän tomoşaçylaryň gözegine aýlaryň daşary ýurt dillerine, ýagny dostluk doganlar aýdymynyň aýdýandygy gözegine gelýändir, şeýle dämi? Dogry aýdýaň Derya. Aýlar, ýoksa da sen ýokary okuw mekdebiňiň haýsy bölümine koýaň? Men institutumda Ýapon dili hünärine bilim alýan.
Aylar mümkin bolsa bize we bize tomaşa edip oturan tomaşaçylarymyza Yapon dilinden bir parça hinglenip beräy. Böyle başlasana. Vara vara te naite kimi to de aite Suzuku mirai wa kagayaiite ita himawari yureru taiyo no shita de watashi no mama kimi wo terasu yo Tuğulama, berekella, eyyem men yeňzi boljak diye görýäňiz mehriban ýerleşler. Bu senin tapawutlyň, aýratynlyň goý saňa bu wagtda üstünlük getirsin, üstünlük hemraňyz bolsun. Onda näme? Sahnamy size garaşýar. Sağ olun. Bir karar devletin TV yamının kalkınışı dövrünün batlı edimlerinin halkımızın tarihine altın harpler bilen yazılan vakalara beslenmegi biz talip yaşların ruh velentliğini arttırıyar. Ine şu yıl şanı senede bana hem Ýanglan ýarym 2022-nji ýyl telewiziýanyň Aşgabat tapgyrynda gatnaşmak bagty meýesser etdi. Men hem şu pursatdan peýdalanyp talip joşgynymy beýan etmäge şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagly serdarymyza talip ýöregimden alkyş aýdýaryn. Şeýle hem janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny we tutýan tutumly işleriniň mundan beýle hem rowajlanmagyny arzu edýäryn. Sağ ol aylar arzuwlaryň hasyl bolsun. Biz hem size saýlap alan aýdymyňyň üstünlük getirmegini arzulap sahnamyza ýollaýas. Sağ olun. Aylar. İkinci sahsız yerine yetirecek aydımın ne aylaydım? Yelpeselenni. Yelpeselenni. Başsını dinleýäs. Galanın dibinde bir nar ağacı dökülse yaprağı galar ağacı sol baryan sonanın bol modalar
Berekellah. Köp sağ olaylar. Diýsem gowy ýerine ýetirdiň. Indi orta mehriban adamlar, hormatly illeşler. Aýlaryň ýerine ýetiren aýdymynyň ödürüň syýyny şeýledi. Halipa maslahatlaryny bermekle üçin emin agdalarymyz söz geçirýär. Ulu hormat bilen Türkmenistan at gadran artisti Dursun Jaman Gadakowa geçirýär. Salam hormatly illeşler, watandaşlar. Ha şu gün paýtagtymyň iň ajaýyp gözel ýerlerine Mehriban arkadagly serdarymyň tagallasy bilen Ýanglan diýarym telewätleşigi ulu sowgun dawara bilen geçirilipdir. Şu bätleşige gatnaşýan höwesçiň ýaşlarymyza ulu üstünlik arzu edýän. Ha şu ýerde emin agdalary bilen aýlar jigimiň aýdyşyny dinledik. Sahnada özüni gowalyp barýar, gowaýdymam saýlapdyr. Ýöne entek halipalary köprek dinlemeli. Aýdymy şowgul bolandan soň el çarpanmydan duýman galypdyr. Şowgullaýdym bolupdyr. Taňa şu tunugat älemine aýlar jigimiz ululu üstünlikler arzu edýär. Şu ajaýyp pursatda Mehriban hem gahrman arkadagly terdarymda bize şular ýaly mümkinçilikleri döredip beren üçin köp tag bolsunum daýdýar. Goý asmanymyz arasda ýurdumyz parahat, toýlarymydam kän bolsun. Halipa köp sağ olun. Mehriban illeşlerim, edi tomoşaçylar, indi bolsa aýlaryň ýerine ýetiren aýdym üçin emin agdalarymyň beren bakalary bilen tanış bolalım. 8, 9, 10, 9, 9, 9, 9 baka jemi aylar 63 bolly. Ruhdan düşmeler gelecekde de yine sana üstünlük arzu edýär. Köp sağ olun. Sağ olun. Mehriban illeşler, edi watandaşlar biziň bähleşigimizde indiki çykyş etjek aýdymçymyz. Türkmenistanyň Guruluşyk we Binagarlyk Ministrliginiň Aşgabat Guruluşyk Orta Hünär Okuw Mektebiniň talyby Gurban Murat Nuriýew. Gurban Murat, Ýanglan diýarym telewätleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Size hoş gördük. Häzir biz size ýerine ýetirjek aýdymyňyz bilen bugünkü bähleşigimiz üstünlük arzu edýäs. Owa şu pursatdan peýdalanyp bir ýüregiňizde beslen arzularyňyzy iýleşmede ýetirýäňiz. Gahrman we mehriban arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler hem mundan melekim brava alsın. Köp sag bol arzularyňyz hasyl bolsun. Göräýmäne ine milli libaslamyzy giyipsiňiz. Siziň ýerine ýetirjek aýdymyňyzam o milli aýdymlanmazdanmy? Hawa menem şu öz gezegimde Türkmen milli halk aýdymy ýary ýetişdim diýen aýdymy getirdim. Ul üstünlük arzu edýär, hawa sahnamyza baryp öz aýdymyňyzy ýerine ýetirip bilersiňiz. Sağ olun. Bakadiler beni yoluma ardımdır şaldır davet istemeyi Ya aşık benim rehmeylerler halime Bazafırım şaldır davet istemeyi Bir garip ben ayrılığın dağında
Yar didarım izlep kalmışım derde Merdana aşımın kuşmuşum merdeye Yap 7 yıl olup turvadal yerden Zıhra belir uğra yetiştemey Tahir diye pıda kılın bu çane Ey aman bu çane Canım varsın da hırayı kurbanı Aşık olan çeker çok çok harmani Harman yaptık rav yavru yetiştemeyi Al hep bir ay Hesabın bay Berekella. Gurban Murat Nuriyev tuweleme berekella gowaydym yerine getirdim. Şu yerine getiren aydymyň tomoşaçylygymyň göwüne yarandyr diýip umyt edýäs. Indi Gurban Murat ikinji yerine getirjek sasyz aydymyň halk aydymmy ýa başga aydymmy? Öz gowuryan aydym, şu bir näsil bar özüm hinglenýän gowuryan, şu öz gowuryan aydym ýene getirip bereýin. Bolunno, bidem gowurup sen aydymdyň näl başsyny. Bir garaýşyň sewer ýarym gel ýarym Hay bir garaýşyň sewer ýarym gel ýarym Aşka bağlap bada meni Aşığına dödün yar Ciger barım edin yar Ödün salın o da meni Aşığına dödün yar Ciger barım edin yar Ödün salın o da meni Gurban Murat yerine getirip beren aydymyň üçin. Gaderli watandaşlar, Gurban Murat Nuriýewiň yerine getiren aydymyna özüniň syýyny şeýledi. Halipa maslahatlaryny bermekle üçin emin agdalarymyza söz geçirýäs. Türkmenistan halk artisti Läle Begnazarowa hormat bilen söz geçirýäs. Halk aydym yerine getirilenine näme özümem hemişe halk aydym yerine getirip berem soň heme begenýän, gowanýan şu ýaşlamyň halk aydymlara ürjedýändigine Gurban Muratçygym bir näçe ýyllar bäri ne çykyşydyk gelýän hergedegem halk aydymlary yerine getirýän berekella şeýle halipalamyň yerine getirgiden iň owadan naýbaş aydymlarynyň biri ýara ýetişdim.
tahagan yerini tirşini dinleğinde şeyle bir hatam bir çekilýän yerlerine. Tahir diyer pida kallım bu cani, aman bu cani. Canım bolsun da kurbanı. Şeyle gowy owadan aydım da bunu bir çıkıp orta çıkıp yerle yitirmeň ödünne bir güýç gerek, gurbat gerek, gayrat gerek. Henidem owadan aydy bilersiň. Henidem gowy aydy bilersiň. Sana şu halk aydym aytmakda, ýa-ni estrada aydymam ýerine ýetirdiň. Şul aydymlar ýerine ýetirmekde tüýsüregimden üstünlikleri arzu edýän. Hasam gelecekde de anamyzy ödäp gowy ýerine ýetirersiň diýip umydymyz bar. Sana ak ýol arzu edýän, özüňem köprek teleýaýlymlarda çykyş etmeňi maslahat berýän. Üstünlik arzu edýän. Halipa köp sağ olun beren maslahatlaryňyz üçin. Indi bolsa aýdym şeýmez Gurban Murat Nuriýewiň ýerine ýetiren aýdym üçin emin agdalarymyň beren bahalary bilen gelin tanış bolalım. 9 10 10 10 10 10 10 baha demi 69 deň boldy. Gurban Murat sana üstünlik arzu edýär. Sağ olun. Mehriban tomaşaçylar, bäteşigimizde innik çykyş etmek nowaty Magtymul adynaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň talibi Hedret Guly Guldurdiýewiňki. Hedret Guly bäteşigimizde hoş gördük. Hoş gördük. Hedret Guly, bugünkü bäsleşigimizde hoş geldiňiz. Elbetde siz bugün hem öz deňduşlaryň arasynda bäsleşmäne geldiňiz. Elbetde o üstünlükler size yaran bolmagan tüýsürekden arzu edýäs. Siz bugünkü güni haýsy aýdym getirdiňiz? Men bugünkü size ýerine ýetirip berjek aýdymym halipalaryň Nur Halmamedowyň sadyna döredilen, Gurbanalar Ezizowyň sözlerine döredilen şahyr ýüregi diýen aýdym getirdim. Tuwalama. Hedret Guly, saýlan aýdymyňyz size üstünlük getirer diýip umyd edýäs. Anha siz Ýanglan diýarym telebäsleşigine gatnaşýaňyz. Edil şu pursat siziň ýüregiňiz buýsançdan dolar. Eger mümkin bolsa ýürek buýsançyňyzy tomaşaçylarymyz bilen paýlaşaýsaňyz. Sağ ol. Menem şu pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara okamaga, öwrenmäge, öz gyp başarnyklarymyzy açyp görkezmäge, şeýle owadan uly sahnalarda çykyş etmäge mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagy serdarymyza köp sag bolsunmyz aýdýar. Goý gahrman arkadagy serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, il ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri elmydam rowaşlyklara beslensin. Sag bolun Hedret Guly, arzularyňyz hasyl bolsun. Biz hem size üstünlikleri arzu edip sahnamyza ýollaýas. Üstünlük hemraňyz bolsun. Sağ olun. Qaraş gülüňe ýere tike sen atsa gömerer tike bu kada bolupdyr ýylan ýanyna ýere nebe sen atsa şol çykar
şahire yüreğe toprağa mindeş yönü başarata bir yen hürüğü sen ona çiyokla tikin navizaç hey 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 dine gül dörede şahir yüreği sen ona çiyokla tikin navizaç hey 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 dine gül dörede şahir yüreği sen ona çiyokla tikin navizaç hey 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 dine gül dörede şahir yüreği dine gül dörede şahir yüreği şahir Edret Kulu, berekella. Yine bir gedek berekella deysen gowy yerine yetirdin. Tugulama. Indi Edret Kulu, inniki sağsız yerine yetirecek aydımın näýlaydım. İnniki yerine yetirip berjek aýdym, halipalan aýdymy, Çar Nuryň funsadyna, anna gowut fun sözlerine döredilen Janym Aşgabat diýen aýdym yerine yetirip berek. Başsyny dinleýäs. Ey gödel şekerim şekerim Jan Aşgabat sen meniň baharym serim Jan Aşgabat men senin gün günden gözelleşýän keşbiňe uwan yan janan diýsen günüm şad la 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 güllesen şadlansın Janym Aşgabat la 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 güllesen şadlansın Janym Aşgabat Sağır Hedret Kurin. Elbette Hedret Kurin yerine yetiren aydımının Türkmenistan halk artisti Atajan Berdiýew öz syýyny berer. Başlygyny. Assalamu alaikum hormatly tamaşaçylar, watandaşlar, iýleşler. Ine şugun hemmemizin bilişimiz ýaly owadan Aşgabat şäherimizde Ýanglan ýarym tapgyry öz işini dowam edip dur. Şu Ýanglan ýarym toýu bilen siziň ähliňizi men çyn ýürekden gutlaýan. Pursatdan peýdalanyp bize şeýle ajaýyplyklary peşkeş beren şu biziň ýurdumyzdaky türkmen milli sungatymyza ýardam berýän gahrman arkadamyza, arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, alyp barýan il ýurt bähwitli işleri el madama rowaşlyklara betlensin. Hormatly illeşler, ine Hedret Kulynyň aýdymyny dinledik. Töweleme Hedret Kuly bir näçe ýyldan bäri Ýanglan ýarym telewiziýasyne gatnaşyp gelýär. Ine şu ýyl Hedret Kuly bir gowy özüne gelişýän aýdymy saýlap alypdyr. Şahir ýüregi dogrudan muň sady biziň bir naýbaşy kompozitorlarymyzyň, Moskow kompozitorlarymyzyň biri Nur Halmamedowyň goşgusy biziň bir türkmen poeziyasyna iz galyran şahirimiz Gurwan Nazar Edizowyň. Dogrudan şu eser 1983-nji ýylda
Bizim Türkmenistan'ın halk artisti Halip Aydımçıyımız Ategelli Gariyagdi funksiyeti için yazılan eser. Hava. Ne tuğleme Hedret Quli şulaydymı sen gowy ýerine etirdin bir erkin sesin ýanglandy. Özüňi erkin alyp bardyň sahnada. Esasy da adam aýdym üçin şu sahnada erkin duymak. Haçanda sen erkin aýdym aýdanda tomoşaçym bir lezzet alýar ondan. Sen men pikirimçe şol sana başartdymy ka diýänne. Ine men ýene bir haýşym ma senen eger bilýän bolsaň sen şu Nuru Halmamedow'un dostlarıma diyen aydın bir yerini yetirip bereysen, eğer bilýän bolsaň. Başytyn Halypa. Bir gün bagde ýanyp öýse bata gelen barmy ýyse abrayın atana koysan oğlunu atına koysan buğdayı meydana koysan zemine asmanı koysan kurmadığını koysan eğer dini düşman doğam eder dostları. Köp sağ olun Hedret Quli. Senin gowy sesin var. Elbette ähli uğurda da öňe gitmek üçin bir hökman suratda ılıma dayanmaly. Ine şu aydymçylygyňdan sen bir sapa galsaň, halipalaryň ýanyna gatnasaň, gatnaýarmy sapa galýan bir kimin ýanyna bardın, kim bilen maslahatlaşdyň, barmy şolar ýaladym. Ine maňa aýdym aýtmakda ilkinji şu uğrup duran höweslerden Halypam Gurban Nurdy Şarif Türkmenistan kompozitory. Soň ine Türkmenistanyň atgydan artisti Roza Töraýewiň ýanyna gatnadym. Tuweleme. Şu bildirýä umuman şu vakalan aydymdan sapa galanyň bildirýä. Men diýjek bolýanym şu dowam et, goýma. Gerek bolsa sen ine men Maýkuliwadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynda molum işleýän meniň ýanyma gatnady. Menem bir bilýänimi bir öwredeýin saňa. Şoň üçin sebäbi seniň gowy sesin var, gowy eger ýanlışmaýan bolsam bir bariton sesin var seniň. Hawa, şoň üçin saňa gelecekde sunugy dälemini, aýdym älemini, ululy üstünlükleri tüýsiremden arzu edýän. Sağ ol Halypa. Halypa, köp sağ olun. Hedret Quliň ýerine ýetiren aýdym üçin emine adalarymyň beren bakalar bilen gelim tanış bolalım. 10 Hedret Quliň bakana ýaşar. Jemi 70 bak oldy. Tüýtürekden gutlaýar, tuganama. Sağ olun. Anaka bäsleşigimiz gyzgalanly ýagdaýda şatlyk şowkun bilen dowam edýär. Biziň bäsleşigimizde innik çykyş etjek ýaş zekinli aýdymçymyz bolsa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Remezan Goşaýew. Remezan ne bugün günne de baramyzda bäsleşigimiz sizi hoş gördük. Hawa. Elbetde ne bugünkü bäsleşigimizde siziň bäsleşigiňiň arasynda, ýani siziň deň duşlaryňyň arasynda görämäne siziň bir hil ýaşyňyz tapawutly görünýär. Men Aşgabat şäheriniň daşarut dillerini çuňlaşdyryp öwredýän ýöritilösterilen 60-njy orta mekdebiň uçurumy. Tuweleme onda sen ýakynlykda, täzelikde orta mekdebi tamamladyň şeýle dämi? Onu näme? Ýene de gelecekde de ýokary huwy jaýlaryna girip şol ýerde bilim almak, ilim almak saňa tüýsürekden arzu edýär. Häzir hem sahna çykanda seniň ýerine ýetirjek aýdymy saňa üstünlük getirmesini tüýsürekden arzuwlaýar. Bugünkü bäsleşigimizde haýsy aýdym getirdiňiz? Men bugünkü bäsleşigimizde bäwüller diýen aýdym getirdim. Remezan, saýlap alan aýdymyňyz size üstünlük getirer diýip umyd edýär. Indi bolsa ýürek buýsanjyňyz bar bolsa, iýleşlerimiz bilen paýlaşaýsaňyz. Biz ýaşlara şolar ýaly sahnada çykyş etmäne ol mümkinçilikleri öğretip beren gahrman arkadagymyza, arkadagy terdarymyza işlerini üstünlükler arzu edýär.
Köp sağ ol Ramazan arzulan hasıl bolsun ne görüşmez ýaly buňky bäsleşigimiz şeýle dawaraly ýagdaýda şowkunly ýagdaýda dowam edip dur. Senem şol şatlyk şowkuny goşulyp öz aýdymyň ýerine ýetirmek üçin sizi sahnamyza çagyrýas. Ýaşlygym, men bir gyýyza taşdym. Gözleriniň ady ýürekde galy. Gyýzaldy ýanyp duran ataşdy. Garaýşy goşa garakda galy. Tirdi gülün solina mara ha Bağlansalar mekani düştün diptir ommana ha Bağlansalar mekani düştün diptir ommana ha Güwenim gowy ýerine ýetirdiň, berekellah. Ramazan, inni ikinji taýsy ýerine ýetirjek aýdymyň ady näme? Halk aýdymmy? Estrada aýdymmy? Estrada. Başsyny dinläli. Gijugni küýsüçidek seni diýip urýar ýürek. Düşün gülüm tesne kalmaz senin ýaly megrin gerek. Nol keswin maňa gerek, giňlik berýä bir göwünlük. Senin ömrüň meniň üçin göýe zehra otluk güllük. Gaderli watandaşlar, Ramazanyň ýerine ýetiren aýdymyny özüniň syýyny şeýlede Halipa maslahatdan bermekle üçin emen agzalarymyza söz geçirýäs. Türkmenistan atgadan artisti Ilşat Anamamedov hormat bilen söz geçirýäs. Assalamu alaykum, hormatly adamlar, hormatly halipalar, emeňde hoş gördüm. Ezid arkadamyzyň saýasyna
arka dağlı serdarymyzyň saýasynda biz ençeme taryhy wakalyň şaýady bolup durdy. Inen şuň taryhy wakalyň şaýady, ýani ýanglan ýarym telebätleşigi uly şatlykly şowkuly depgirine dowam edip dur. Men ilki bilen sözüň başyna Gahrman arka dağly serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, başlarynyň dik bolmagyny, il ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli, ähli tutýan tutumly işlerine elmydama rowaj alsyn, toýlarymy toýup ulaşsyn. Ramazan halipalary köprak dinlemeli. Sesin gowy, özüňi sahyna alyp barşyň gowy, galybersiz näme üsüllük tüýsüremden arzu edýän, bize eşetsiz zamanada ýaşajan Gahrman arka dağly serdarymyzyň janlar sag bolsun, başlary dik bolsun. Toýlarymy toýup ulaşsyn. Sag bolun. Köp sag bolun. Inni mehman illeşler, edi tomoşaçylar, aýdymçymyz Ramazan Goşaýewiň ýerine ýetiren aýdymçyn emin agdalarymyň beren bakalary bilen geliň tanış bolary. 9 baka jemi 65 deň boldy. Ramazan saňa üstünlük bardy edýär. Sag. Mehriban illeşler, edil watandaşlar, Ýanglan ýarym telebätleşigi diýseň çekeleşikli dowam edip dur. Elbetde bätleşik diýilen zat çekeleşikli bolsa gyzykly hem bolýar. Ine häzirki bätleşigimiň inniki gatnaşyjysy, ýagny inniki aýdymçysy Türkmenistan Telekommunikasiýalary we Informatik Institutynyň bagtyýar talibi Gözel Nurberdi we Gözel buňky bätleşigimizi size hoş gördük. Hoş gördük. Salam hormatly illeşler. Men şeýle begenýän, şeýle boýsanýan, hem tolgunyan, şu pursatdan peýdalanyp Mehriban Gahrman arka dağly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, tutýan tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Gözel arzuwlaryň hasyl bolsun. Anha bugün sen şular ýaly şatlykly pursatda owadan lewatda Gözel ilimizi wasp edýän türkmen ilim awat bolsun aýdym getirdim. Tuğlama onna Gözel siziň ýerine ýetirjek aýdymyňy size şowluk getirer dip umyd edýäs. Elmydama siziň hem owazyňyz, ýürekliňiz hawa arka dağly serdarly watanymyzy Gahrman arka dağymyzy ýurdumyzyň ösüşlerini elmydama wasp edip dursun. Elmydama durmuşyňyz hem aýdym saada hoş owada bersensin. Ona sahnamy size garaşýar.
Gödül, sana berekella, tuvalama diýsen, gowaydym ýerine ýetirdiň. Şeýle höwes bilen, ulubat bilen. Inni, gödül. İkinji saatsa ýerine ýetirjek aýdymyň näýle aýdym? Meniň ikinji ýerine ýetirjek aýdymym Ýylgyr sen Mähriban. Ýylgyr sen Mähribanym. Başsyny dinleýär. Sen ödüňi ýalňyz duýma Mähriban. Sende gözel saralarmy solarmy? Senne hakyň beren nuru Mähriban. Heýde seni ýeke goýup bolarmy? Berekella. Mehman illeşler edi tomoşaçlar gözel nur berdi baň ýerine ýeten aýdym üçin özüniň syny bermek üçin Türkmenistanyň Atqadanan jurnalisti Tädegül Nurmamedowa söz berýär. Sağ olun. Salam aleykum Mähriban doganlar, edi ýaşlary. Inha bugün Ak şäherimiz, biziň Bagyt şäherimiz, Aşgabadymyz ýanglan diýarym tele wähtlişigine ýene-de bizi agdaberlikde duşurdy. Bide şeýle aýdymyň, sazyň, kalybyň toýuny tutmagy. Saz sunugatynyň, aýdym saz sunugatynyň hemem belen sarpasyny tutýan gahrman arkadagly serdarymyzy alkyşymyz ömürlükdir. Mähriban arkadagly serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan ähli tutumly işleri madama rowaj alsyn. Inha gahrman arkadagymyzyň ömrümün manysy atly kitabyna yüzülenesim geldi. Şu gün ýaşlaň öňünde şol ýerde aýdylýan bütün adamzadyň ömrüne mekteplik sözleri ýene bir gede gaýtalasym gelýär. Gahrman arkadagymyz şeýle belliýär. Men şunça ömrü nähili geçtim, nämeler bitirdim. Şu gün nähili bolmaly, nämeler etmeli, galan ömrümi nähili ýaşamaly diýilen sowallary adam öz kärni hemde derejesine seretmezden öz-özüne berip ýaşamalydyr diýär. Men şu sözlerini gahrman arkadagymyzyň ýöne ýatlamadym. Egerde zehiniň tebigi bolsa, zähmetiň yürekden bolsa, onu sunugatyňy öz ykbalyňdan ömrüňden aýyrmasaň, ak yürekden halal zähmet çekseň, döwrüň özü biziň ömrümize, zehindiliň ömürlerine baha berip barýar. Beýle diýmek bilen gönnen göne aýdymçy jigimiz gözel size yüzlenýän ýeke sözde jemläp aýtsam, sunugatyňdan hiç wagt daşlaşmadlygyny saňa arzu edýän. Çünki sen şeýle hakykatdan tebigatyň beren zehini senne bar, şeýle ýakymly owazyň var, mehirli, mehriban sesiň var. Şu wagt sen ýerine ýetiren aýdymyň Türkmen ilim awat bolsun diýip atlandyrylan ozal halipalarymyzyň ýerine ýetirip giden aýdymlary. Haýsy döwürde, haýsy döwrüň nesli şu aýdymy aýtsa da, hemme döwürde de ähli nesiliň diline ýakymly ýanglanýar şu aýdym. Çünki dünýäň parahatlygy arzu edilýär. Ine biziň beýatlyşygymyzda sahna medeniýetine, sahnada özüňi alyp barşyňa, aýdym hem sazyň depkinini duýuşyňa, şeýle de türkmen edebi diliniň kadalaryny bir jaý edişine töwerekleýin baha berilýär. Hem sazy duýdyň, şeýle bir şirin lawazyň bilen ýerine ýetirdiň sahnada türkmen gyzyna münasip bolan sypahy hereketleriň bilen hem aýdyma bedeg berdiň, aýdymam saňa bedeg berdi diýip düşünýän. Ödüm şeýle kıyın aýdymy saýlap alypsyň, hem bizi tolgundurdyň, hem özüň tolgundyň diýip düşünýän. Men töwerekleýin baha bermek bilen jemläp aýdamda belki halipalar hem gollarlar şeýle şirin owazyň bilen hemmämizi özüňe maýyl etdiň. Halipalardan geljekde de öwrenip has hem kämilleşip bilersiň, saňa üstünlükler hemra bolsun. Halipa köp sağ bolun. Mehman illeşler edi tomoşaçylar geldiňizler bolsa, aýdym şu aýdymyz. Gödel nur berdi baň ýerine ýetiren aýdym üçin emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanış bolalım. Gödel derejat jemi bir agızdan 10, bahamyz jemi 70 boldy. Tüýsürekden gutlaýar Gödel. Ene indi ýylgyryp başlady Gödel. Gödel taň üstünlük ardy edýär. Mähriban tomoşaçylar, ýanglan diýarym tele wähtlişigimiz gyzgalanly ýagdaýda şatlyk şowkun bilen Aşgabat şäherimiziň gözel künjegini dowam edýär. Wähtlişigimizde innik çykyş etjek aýdymşymyz bolsa, Türkmen Howa ýolları agentliginiň Howa ulaglarynyň işgärlerini taýýarlayan Orta Hüner Okuw Mekdebiniň talyby Mejlis Ýagdaýew.
Meylis, bugünkü bäýatleşigimizde biz sizi hoş gördük. Sizi şu gün Ýanglan ýarym telewiziýasyna uly şowkun bilen şatlyk bilen gatnaşýaňyz elbetde siziň hem şu pursatda ýüregiňiz joşup durandyr. Elbetde nähil duýgular başdan geçirýäňiz we siziň ýüregiňizde nähil arzuwlar bar. Şol duýgularyňyzy iýleşdirmeden paýlaşaýsaňyz. İlk ölen şu pursatdan peýdalanyp şolary alyp künçülükle döretip beren biz talip ýaşara okumany, öwrenmäni, döretmäni uly mümkinçilikle döretip beren gahrman arkadagly serdarymyza köp sag bolsun maýdýas. Arkadagly serdarymyzyň gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun tutýan tutmuşlar elmeden barawaşlyklary beslensin. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. An hasy bäsleşigimizde haýsy aýdym bilen çykyş edýäňiz? Bäsleşigimizde türkmen halk aýdym bolan daglary görnen aýdym getirdim. Ýerine ýetirmekçi. Onna uly hormat bilen biz sizi sahnamyza çağırýar, siziň ýerine ýetirjek aýdymyňyz size goý üstünlük getirdin. Şeýle hem emin agdalarymyz tarapyndan ýokary bahalara eýe bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Ey ömürlüşüp kara dağlar, dağlar görünni görünnav. Kara bülpü yerine salip, hürler görünni görünni. Uzun saçı yerine salip, hürler görünni görünni. Yalpınlaşıp talla saray, nisibetse bir kemaray. Ey Hudaýym molgul haray, hürler görünni görünni. Ay uluk yerden salgımatı, uluk yerden salgımatı, her maysi her yana bakayım. Görün kişi canan yakayım, kıyılar görünni görünni. Görün kişi canan yakayım, kıyılar görünni görünni. Ey hatım diyer yovazi, hatım diyer yovazi, bal kurar güllerinizi. Bana gelen bilbil sizi, bağlar görünni görünni. Bana gelen bilbil sizi, bağlar görünni görünni. Dağlar görünni görünni.
Berekella enne Melis. İkinci yerine yetirecek saatsız aydımın. Ne aylaydım? Dilberem diyen halk aydım. Dinleyebiliyorsun mu? Başüstüne. Dağ fehirleri nazar salan yol bilen, dağ fehirleri nazar salan yol bilene, gelmedi deyip ağlamağın dilverim. Aliyağının şervetinin tilvilin, dağıtmadı deyip ağlamağın dilverim. Aliyağının şervetinin tilvilin, dağıtmadı deyip ağlamağın dilverim. Sen otursun bizi görüp uyalıp, göz yaşına rengin rayın boyalıp, neviktenin içi bilen olsalı, uçmadı deyip ağlamağın dilverim. Melis köp sağ ol. Enne bolsa Melis ýagdaýypyň ýerine ýeten aýdym üçin özüniň synny bermek üçin Türkmenistanyň atgadan artisti Dursun Jamal Gadaqova söz berýär. Sağ olun. Meylit jigimden ha emin agdalary bilen aydymyny dinledik. Gowaydym saýlapsyň ýöne şu bätleşigiň ahyryna biz depkillerek aydyma garaşdyk da ýöne gowaýtdyň, gow çykyş etdiň, Gurt Yakubowyň ýolundan dağlar görünýär diýen aydym. Elbetde dinleýijilerimiň hem aňyna galan aydymlarymyň biri. Taňa tunuga dälemine ulu üstünlikler arzu edýän. Meýlise köprek halipalary dinlemegi matlagat berýän. Sağ olun. Gereňli bolsa Melis ýagdaýypyň ýerine ýeten aýdym üçin emin agdalarymyň beren bahalary bilen tanış bolalım. 9 10 10 10 10 10 9 baha Jemi Melis 68 bolly. Taň üstünlik arzu edýär Melis. Sağ olun. Mehriban ileşler, edid vatandaşlar, ne görüşümü diýäli Ýanglan Ýarym telewäsesigi dowam edýär. Häzir o Ýanglan Ýarym telewäsesigimiň ahirki çykyş etjek aýdymçysy Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Gonç Kakyj. Gonç buňky bäsesигimizde biz sizi hoş gördük. Sağ olun. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaşlar serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadaşlar serdarymyzyň jany sag başlyk bolsun. Köp sag bol Gonç arzuwlaryň hasyl bolsun. Uly hormat bilen sizi sahna çagyrýar. Sağ olun. Yaşlar bağı, yağdan yanı salyar almadarları. Dağlarda incir misin? Yaşlar bağı, yağdan yanı salyar almadarları. Türkmen gödeli, ışkın derdi bolley, sevgilim dağı. Türkmen gödeli, ışkın derdi bolley, sevgilim dağı. Vasfideyin idim senlik pirini, örüm saçlarım kara gözünü. Vasfideyin idim senlik pirini, örüm saçlarım kara gözünü. Türkmen gödeli, aşkın derdi bolley, sevgilim dağı. Türkmen gödeli, aşkın derdi bolley, sevgilim dağı. Ödilimin sayesinde sen gülür yüzün, gönül görküm görkanı bahtımız bizim. Ödilimin sayesinde sen gülür yüzün, gönül görküm görkanı bahtımız bizim. Türkmen gödeli, aşkın derdi bolley, sevgilim dağı. Türkmen gödeli, aşkın derdi bolley, sevgilim dağı.
Gonç tuğulamy gaçy gowy ýerine ýetirdiň. Inniki saatsyz ýerine ýetirecek aýdymyň näýil aýdym? Ecem jana. Başysyna mehriban käbelenmede wagt bedýän aýdym ýerine ýetirýär. Diňläli. Dünýänim sada bolup aqsyt berdin göwsüň girip özüm bilip hiç doymadım ezem zanene hudüsünün zanetimin hudüsünün Gonjun ýerine ýetiren aýdymda öňüň fiýini bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew söz geçirýär. Köp sağ bolun. Ine Gonçka Qyşfyň çykyşyna seýnetdik, seretdik. Töweleme Gonç sahna gelişip duran oğlan bir sahna hereketiňem gowy. Ýöne birazjyk sessi aýdym aýdanda bir erkinlik duymadım men. Bir yürekten çıkıp aýdym ýüregi barmaly da birazjyk yetmezlige mene duydum. Şoň üçin gelecekde saňa näme bir halipalar bilen maslahatlaşyp, köprek diňläp, köprek aýdymlary bir maslahatlaşyp ýanky halipalar bilen soňam näme öz süňde köprek işlemeli, sesiň üstünde işlemeli, taplanmaly. Näme gelecekde sen ýaş oglan, gelecekde saňa ululu üstünlükler arzu edýän. Hawa. Sunuga daýlamynda saňa üstünlük ýar bolsun. Köp sag bolun. Gelin bolsa edit tomaşçylar, Gonç Qaqyşyň ýerine ýetiren aýdymda emin agdalarymyň beren bahalary bilen tanyş bolarlar. 8, 9, 10, 9, 9, 9, 9 baha jemi 67 molly saňa üstünlük arzu edýär. Sağ ol. Indi bolsa uly hormat bilen emin agdalarymyzy sahnamyda çagyrýar. Ana mehriban adamlar, Aşgabat tapyr boýunça gatnaşan aýdymçylarymyzy tüýsürekden gutlamaga ursat edin. Ana şu ýylyň ýylyna geçirilýär. Ýanglan ýarym telewätleşigi. Gözel Aşgabadymyzyň iň owadan ýerini görmäge göz gerek. Ana şunam gatnaşan ýaşlarymyz öýdüňiz gördüňiz. Hemmesiniň ýüreginde watana bolan o Gahrman arkadagy serdarymyza bolan söýgüleri bir ýüreginde aýdym-aýdanda bir duýmak bolýar. Şul ýaşlarymyz biziň hemmemiziň gelegegimiz bolup durýar. Biz elmidama şu ýeňijileri emin agdalarymyz bilen taýlamyzda bulardan biz gowy aýdymlara garaşýar. Watana wepaly ýaşlarymyz bolup ýetişmegini tüýsürekden arzu edip ýeňijilerimizi iglan edýär. Birinji ýeňijimiz Hedret Guly Gullurdiýew. İkinci aýdymçymyz ana Zenan aýdymçymyz ýakymly sesi bilen töweleme gowy çykyş eden aýdymçymyz Gözel Nurberdiýew. Tüýsürekden ýeňijilerimizi gutlaýar. Hemme aýdymçylarymyzdan o üstünlük arzu edip ana şu ýanglan ýarym telewätleşiginiň Aşgabat tapyryny jemlemek üçin alyp barjylarymyza gezek geçirýär we sowgatlamyzy gowşurýar. Mehriban ýerleşler, edit tomaşçylar. Şonki ýanglan ýarym telewätleşigine çykyş eden ýaş köwetçiň aýdymçylarymyza hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar gowşurýar. Gaderli watandaşlar, hormatly prezidentimizin yglan eden Türkmeniň altyn asr bäýatleşiginiň çäklerine geçirilýän ýanglan ýarym telewätleşiginiň Aşgabat şäher tapyryny tamam boldy. Biz bäýatleşigiň şonky ýeňijilerine döwlet derejesinde geçiriljek jemleýici tapyryna da uly üstünlükler arzu edýär. Gahrman arkadagly serdarymyzyň saýasynda aýdym sadyň owazy belent ýanglansyn. Şeýle-de bizi bagtyň uzagynda ýaşadýan, bize täze galkynşy zamanany peşkeş beren arkadagly serdarymyza, Gahrman arkadagymyza ak yüreklerden alkışlar aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, alyp barýan beýik ähmiýetli işleri elmidama rowaşyklara wetlensin. Mehriban ýerleşler, edit tomaşçylar, ýene-de Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly serdarymyzyň saýasynda iň gowy günlerde, toýly günlerde görüşýänçek hoş sag bolun.
Dilim